Näme çalam-çaş bolup otyrsyň, göç! Sözüň agzyňda. Biziň bir kombatymyz bardy, ady Serrelişteýndi. Biem Zöhre planetasyndanmy? Ýok, Baýram jan. Bu özümizden. Zemin planetasyndan. Durnalydan. Pyýadany sürmeli däl-ä, at gidip barýar ahyry. Eý-waý! Agajan aga, Hallyberdi aga, gözüňize döneýin, meň gaçyp gitjek ýerim ýok. Bu gidip barýan allanäme ata bir syn Ol kylyň-a. at eken, piliň gidip barýan bolar entek bar. Hemmämiz döw gidip barýanymyz sypmasy gerek. Jan agalar, kişňäp, zarynlap gidip barýan ata bir seretseňizläň, ine, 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 ýok, muny göçme! Ine muny göç! Ine! Ine! Aý! Ine! Aýtdym-a men! Aýtdym-a men! Men aýtdym-a! Allamyrat aga, elini göçüp ýalňyşandyr. Şeýle kyn ýagdaýda at alyp çykdy. Berlen haw tüweleme. Indi Bizem esasy kärimiz bilen bolubereli. Men-ä gaçýan, sizem yzymdan kowuň! Hä, dur! Dur diýýän! Gadam, dur diýýän, gadam! Gadam jan! Dur! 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 Agajan aga, bir dyzymyzy epeli. Agajan aga, sen şuny näme üçin kowlap ýörsüň? Sen näme üçin kowlap ýörsüň? Men şundan gaty öýkeli. A sen näme kowlaýaň? Men şuny bir eden etmiş üçin kän kowlap gezdim. Görüp otursam, asyl munda günä ýok bolsa nätjek? Şeýlemi? Ol etmiş eden başga biri bolup çykdy. A onda näme kowlap ýörsüň? Wah, nähak günä göterip gezenim üçin men ondan ötünç sorajak bolýan. Aý, onda diliň sallap dajyp kowlap ýörmek nämä gerek, ötünjiňi soraber. Ölemen sorajakla weli ony hiç tutup bilemok. Wah, menem şony tutup bilemok-da. Tutup bilemok. Ýöne şuň käbir aýdýan zatlary gaty dogry, mertlerçe boýnumyza almagymyz gerek. Şuň köp aýdýan zatlary atam pahyryň aýdan zatlaryna meňzeýär. Onda näme üçin sen ötünç soraňok? Mertligim ýetenok-da. Ana, şonyň bozanak eken-dä. Ýeri bolýa-la, öýkelemesene, Hally. Hany gutulýanyňa öýkeläp oturma-da göç! Wiý, ho-oý, Hallyberd-ä ýene öýkeläpdir. Haýal etmän Hallyberdi agaň öýkesini ýazmak üçin oň sylaýan birki sany adamsyny tapyp ibermeli. Ilki bilen Hally agaň guýa darydaky dostuny tapyp ugratmaly. Kaka jan, janyň sag, hassa däl, beýdip tutuş obany daşyňa üýşürip oturmaň nämä geregi bar? Ýazylaýsana, kaka jan. Eje sen gel. Tizräk. Kakasy, agtyk çowlugyňy beýdip horlap oturma-da, ýazylaý-da. Sen gel. Tiz, tiz. Çaltrak, çalt, çalt. Beýleden geç. Mylaýymrak. Gulagyna aýt. Kaka, bir topar adamyny işden goýup ýatma-da, ýylgyraýsana, kaka, ýylgyraý! Indi sen gel, çalt. Bizden sen gitseň gowy bor. Öýke ýazmaga içimizde senden çemelirägimiz ýok. Aý siz diýseňiz Hallyberdi agly hökman gidäýmeli bor. Ýene bilen başga gep. Kaka, kakajan, ýylgyrmaga ýagdaýyň bolmasa, çalaja dişiňi görkezäý, hä? Allamyrat, oýny biziň özümiz oýnarys. Sen häziriň özünde git biziň adymyzdan halylara. Öýkesini ýazyşmaga göwni biter. Gel. Halyberdi aganyň diňläýjek ýaşulularyndan birki sanysyny tapyp ugratmaly. Aknurjan sen mamla. Kaka, häzir bütin etrap çozýar. Gowusy biziň diýenimize hä diýäý. Gowy-da. Bäý, bu hötjetdigini-aý. Düzelerli, entek ýetmişem ýaşanok-a. Sen gel. Gel. Aýyr ýaşmagyny. Aýyr aýtsana. Aç bir söz. Aç sypyr ýaşmagyny. Aýtsana ýaşmagyny. Rugsat berýär häzir sypyr. Gel sen gel. Agaýdyny sen gel. Gel gel gel. Sen bir aýyr aýtsana ýaşmagyny. Aýyr Rugsat berýär, aýyr diýär. Aç diýen men saňa. Adam borsuň dagy. Kakam üçin bilmeýär bir zat. Nähili aýtmaly? Aýyr. Aý. Bolduňa meň başyma gaýyn diýýän kişiler. Salam Mälik. Amanlykmy? Geleweriň-de geçeweriň. Hallyberdi. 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 Beýdip ýatmak aýyp bor. Salowmaleýkim. Amanlykmy? Häzir Baýram janam geler. Ana gelýär. Geliň, geliň, geliň. Geç. Men guýy edarasyndan, bi arçynlykdan. Munam Perman aga iberdi. Geç. Geçiň, geçiň. Häzir. Hallyberdi aga salowmaleýkim. Ýene bir gezek salowmaleýkim. Ýene bir gezek waleýkim how. Nätdik? Baýram jan özüň bir zat edeweri. Häzir eje, häzir. Aý dogdy asmanyň döwresi. Synnaşyga döwran bu gün. Açyldy melälesi Uşbu dünýäde han bu gün. Aýer saýranda şeýda bil. Öwşün atyp öwser şol gül. Aşyk bolsaň eý muny ýat bil. Magşuk saňa gurban bu gün. Asyl sen wala şekeristan. Älem jahan gül gülistan. Goýnuň içre bagy bossan. Goç ýigitler bagban bu gün. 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 Berekella Baýram jan, Taňry ýalkasyn, ömrüň uzak bolsun! Güljan Meredowna, eşitýäňizmi? Aýdym diýen gudratda ynsan kalbyny arşa ýetiriji nähili uly güýç bar! Berekella, Baýram jan! Geldiňiz, göwnüm bitdi. Aý, adamky näme, bir kiçijik göwün-dä-how! Berekella, berekella, Baýram jan! Berekella, Baýram jan! Hallylara baryp, sen uly iş bitiripsiň. Hallyň göwni bitendir, depesi göge ýetendir. Adam diýen gudrat bir ölçege gelmez uly güýçdür. Ondan pirem dörär, pygamberem. Ýöne oň göwni welin düşünýäňmi? Oň göwni göze ilmez kiçijikdir. Ana şol kiçijik her bir ynsan göwnünde Hudaýyň bölegi ýatandyr. Ony syndyrmak, ýykmak külli günädir. Ynsan göwni bilen diýseň seresap bolmalydyr Baýram jan, düşünýäňmi sen? Gaty dogry. Ynsan göwni bilen iňňän seresap daraşmalydyr. Gadam! Dur, gaçma! Göni gelen keýigiň gözünden başga aýby ýok diýipdirler. Men senden ötünç soramaga geldim. Ötünç soramaga? Öte tutmaga bolaýmasyn? Ýok, jan inim. Men seň nähak günäňi göterip ýören bolsam nätjek? Seň öňüňde çal başymy egip, men senden ötünç soramaga geldim. Gadam jan, ol etmiş eden başga kişi eken-ä. Ony eden kişi däl, Agajan aga. Ol etmiş edeniň kimdigini sen bilýänem ekeniň-ä. Hawa, bilýädim. Onda näme üçin aýtmadyň, Gadam jan? Şo begodiňiz ýykan kişi däl, alaka. Alakanyň köri. Ony aýdanym bilen şol alakany jenaýata çekip bolmaz-a, Agajan aga, nätjegiňiz? Alaka diýsene. Aldyberdi. Hä, gel bäri. Häzir. Dur şu taýda. Ötünç sora. Gadam jan. Menem senden ötünç soramaga geldim. Sen meň erbet gylyklymyň üstünden ätlemäge, öz-özümi ýeňmäge, öýkeleme keselimden saplanmaga kömek etdiň. Men traktor alyp gaçanda-da sen saklan ekeniň. Sag bol Gadam jan. Ömrüň uzak bolsun. Aý, Hallyberdi aga, o zatlar bolýan zatlar-a. Aýyplaşma görgün inim. Gadam, öýüňize bardyk. Ataň häzir gelýä. Biz indi arkaýyn gaýdybermeli. Agajan aga, Hallyberdi aga, siz bizi bagyşlaň, biz ýöremeli. Gadam jan, bizem siz bilen bile ýöräbereli. Aý maslahat. Gadam jan, Hawa. oglanlar, bize siz ýakyn ýaly. Aý, bizem sizden gaty daş däl. Hallyberdi aga, Agajan aga, hemmämiz bileje ýöräbereli. Ine Muhy, indi sen dogry ýola düşdüň diýäýseňem bolýa. Baýramjan tüweleme sportymyzam mazaly sen ýola goýduň. Hawa sportymyzam Hawa ömrüň urup uzak başlady. Sport gowy zat, hökmany zat. Çünki saglyk hemmelere gerek. Ýöne sporta güýmenje diýip bolmaýar, şoň üçinem sportuň biologiýanyň daşyndan tut bir döwlet işiň başyny. Mysal üçin towuk. Towuk? Towuk diýip sen göwnüýetmezçilik etme. Towuk uçup bilmese-de guşdur. Ol hazynadyr. Özem bäşinji hazynadyr. Ol towuk-da, o janaweriň adamzada edýän hyzmaty. Ýöne o hyzmata mynasyp boljak bolsaň, gaty köp-köp jepalar çekmeli borsuň. Towuk bi özboluşly bir uly ylym. Akademiýa. O janawerler bilen iş salyşjak bolsaň, akademik bolmaly. Ýap-ýaňja Perman aga bile söhbetdeş boldum. Arçyn aga. Ol-a meni gaty utandyrdy. Hä? Şu güýmenjämi sport diýdim welin, sen-ä asyl baryp ýatan maýyp adam ekeniň diýip, edil ýüzüme patyladaýdy. Permanyň özi bir mekdep ahyryn. Durşy bilen ylym-a. Şu towuk bäşinji hazynadyr diýip saýrap başlady ony menä agzymy açyp dilden galanlar. Permanyň özi hazyna. Onda-da nähili hazyna? Hazynalar hazynasy ol. Şeýle biadalat ulanylmadyk ajaýyp beýnä meňä ýüregim awaýar. Häý Baýram jan, bu sowet totalitar düzgüniniň kimler-kimler pidasy bolmady. Ine Permanyň diplom işi 22 ýaşynda alymlyk derejesine mynasyp boldy. Edil bir ýyl geçensoň 23 ýaşynda ylymlaryň doktory boljak bolup durka, sen ogluňy sünnetledipsiň diýip, ýurtdan çykardylar, it alan sanaja döndürdiler. Şeýle ýiti kesgir ajaýyp beýnini harlaýyşlaryna meň-ä nebsim agyrýar. Häý, Baýram jan, bu gyzyl imperiýaň eden etmişleriniň haýsy birini sanajak? Türkmen ilim agzybir, ýaşyl tugum agyşda, Agzybire Taňry bir, beýik Altyn asyrda. Hergiz ruhum belentdir, düzüwdir pälim, Dowamym dowamatdyr, altyndan ak ýolum. Belentde parlasyn Ýer ýüzünde türkmen tugum, Agzybirdir halkym, beýik türkmen galkym. Atalar. Ýurdumda baýramdyr, toýdur. Agzybirdir halkym, Beýik türkmen halkym. Atalar ýurdumda baýramdyr, toýdur. Söýgä besläp Watany, joş sen joş ýaşlyk, Zähmetden bagyt tapýan altyn gop sen aşyk. Hergiz ruhum belentdir, düzüwdir pälim, Dowamym dowamatdyr, altyndan ak ýolum. Belentde parlasyn Ýer ýüzünde türkmen tugum, Agzybirdir halkym, beýik türkmen halkym. Atalar ýurdumda baýramdyr, toýdur. Agzybirdir halkym, beýik türkmen halkym. Atalar ýurdumda baýramdyr, toýdur. Şahyr däl, bagşy däl, ýürek joşýar birden. Arzuwym Watanyma dolsun diňe güller. Hergiz ruhum belentdir, düzüwdir pälim. Dowamym dowamatdyr, altyndan ak ýolum. Belentde parlasyn Ýer ýüzünde türkmen tugum. Agzybirdir halkym, beýik türkmen halkym. Atalar ýurdumda baýramdyr, toýdur. Agzybirdir halkym, beýik türkmen halkym. Atalar ýurdumda baýramdyr, toýdur. Hany aýdyň, siziň pikiriňizçe horazdyr towuklar näme üçin hemme jandarlardan ir turup ir gygyrýarka? Ýagtylygy eý görýänligi üçin hemmelerden ir gygyrýar. Dogry ýagtylyk aşajanlyk gowy zat. A seň pikiriň nähili hanaý? Gije görmänsoň dünýäň hemme gözelliginden mahrum bolany üçin daň atanda bolsa begenç içine sygman gygyrýan bolaýmasa? Seňkem dogry. Gadam seň pikiriň? Towukdyr horazlar adamlaň ýerdäki hökman parzlaryny undup, çenden aşa köp ýatýandygyna halys çydap bilmän, dady-perýat edip, olaň ynsabyny oýurmak üçin bogazyna sygdygyndan gygyrýan bolaýmasa? Gadam, seň pikiriň hakykata has golaý göründi. Şoň üçinem towuk janawerleri hiç wagt azara goýman, hemişe towuklardan ir oýanmak şerti bilen. Bu günlükçe hoşlaşalyň. Bagyşlaň, wagt juda gijigipdir, oglanlar. Bolýar, mollum. Baýram jan, jan oglum, senem az-kem ýatyp gözüňi awutmasaň-a gowy bordy. Sen git-de ýatyber eje, menem häzir. Towukdan döwlet tapjagyň ikuçsuz. Men şuňa güwä geçýän. Gerek bolsa men saňa mydama goltgy berip duraýyn. Men oňa taýyn. Sen-ä towugyň ýakasyndan tutýaň, maslahaty menden alýaň. Onsoňam oň bilen iş salyşjak bolsaň, biliňi gaty bek guşamaly borsuň, Baýram jan. Galyberse-de, towuk janaweriň bir başy, müňde derdi bardyr. Edil şu çyrçykly çaga ýaly ynjykdyr. Gijäň gündiz edip işlemeli borsuň. Baýram jan, meň dagy bar-a. Hiç kimsiz, hiç zatsyz, öz-özi işläp duran, ençe-ençe jüýjeleri çykarýan, käkilikleri, sülgünleri çykarýan bir giden inkubatorlarymy bir görsediň. Antasmagoriýa atly. Häzir göreris. Bor mollum, bor. Perman aga! Perman kaka! Tüweleme, tüweleme! Salowmaleýkim, Aýtäç gelneje! Salowmaleýkim gelneje! Amanmysyňyz, geliň, geçiň! Taňryýalkasyn gelneje, biz bir azajyk gyssanmajyrak. Perman aga öýdemikä? Işinde bolaýmasa. Haçan gelerkä? Aý, pylan zat diýip bolanok-da. Siz oturyp çaý içiň, o geler, hökman geler. Neme, Baýram mollum, eger mümkin bolsa, Perman agaň inkubatorlaryny göräýsem diýýär. Nämelerini? Perman agaň öz-özünden işleşip duran, jüýje çykarýan inkubatorlaryny göräýsem diýýär. Perman kakaňyzyň inkubatorlary bolmaz. Hä? Bu nähili bolmaz? Baýram jan, Gadam jan, Perman bilen bile ýaşaşyp ýörenimize ynha indi 40 ýyldyr. Şu 40 ýylyň içinde şu howla ol-a inkubator ekeni, ýekeje kel towugyň dyrnajygam düşen däldir. A ony Baýram bize oglum, siz neme? howlukmaň entek. Ýok, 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 ýok. Siz Perman kakaňyz barada erbet pikir edäýmäň. O size inkubatorlam bar diýdimi, şo inkubatorlar hökman bolaýmaly. Hany, hany şol inkubatorlar? A ýogsa-da o size nähili inkubatorlam bar diýdi? Hiç kimsiz, hiç zatsyz öz-özleri işleşip duran aňtasmagoriýa atly inkubatorlam bar diýdi. Ana gördüňizmi, o size açyk aýdypdyr-a, hiç kimsiz, hiç zatsyz öz-özlerinden işleşip duran aňtasmagoriýa atly inkubatorlar. Hany, hany şol inkubatorlar? Ana, şol ajaýyp inkubatorlar Perman kakaňyzyň kellesinde, aňynda, hyýalynda, oýundadyr. Berekella tüweleme. Indi sen haýal etmän, häziriň özünde inkubatordaky jüýjelere jan girmänkä, tizden tiz sazly terapiýany geçirmeli. Sazly terapiýa? Geň görme. O jüýjelere 500 ýyllap saz diňledeňde-de towukdan bagyş sazanda çykmajagyna meňem aklym çatýar-a. Gynansagam biz o jüýjeleri emeli usul bilen alýas. Şoň üçinem ene mähri siňmedik jüýjelere hoşniýetli mährem sazyň üsti bilen biz olaň gursagyna ene mährini guýmaly. Düşünýäňmi? Özem olara diňletjek sazymyzy gaty saýlap-seçip almaly. Jüýjeleri bilýäňmi? Ştrausy diňletmek bolar, Rossinini diňletmek bolar, ýöne Wagneri diňletmek bolmaz. O näme üçin? Sebäbi Wagneriň sazlarynda agressiw duýgular bar. Sen olara agressiw duýguly sazlary diňledip, şo duýgulardan olaň gursagyna guýsaň, ertesi agressiw duýgular bilen terbiýelenen jüýjeler inkubatordan çykaga-da öz eýelerine topulyp, pyçak çenäp dursa, sen olara etjek zadyň bolmaz ahyry. Sen olary polisiýa çagyryp, olaryň garşysyna jenaýat işini gozgap, jenaýat çekdirip bilmersiň ahyry. Bizem ömrümizde gaty kän zat eşidipdik welin, horaz jüýjäni jenaýata çekipdirler diýip eşitmändik. Älaý, şulam ulyň ýaly dodaklaryny bir ýere ýygnap güläýse, alla näme gülküsi bolaýjakda. Baýram jan gülme. Gülme, toba et, meni diňle. Bu agressiw duýgulardan ynsy-jynsy Allaň özi gorasyn. Şoň üçinem diňe arşy sazlary diňletmeli. Diňletjek sazlaryň repertuaryna berk seretmeli diýýänimiň düýp manysy şol. Diňletjek sazlaryňy saýlamaly, seçmeli, ondan soň olaň gursagyna guýmaly. Oglum, Baýram jan, hany şu gulagyňdakyny bir aýyrsana. Hawa eje. Oglum, jan oglum, entek jan girmedik jüýjelere sazly terapiýa, saz diňletmek irräk bolaýmasyn? Giç bolmasa ir däldir, eje jan. Edil jan giräýjek giräýjek pursadyndan gijä galman, jüýjelere saz diňledip başlamak geljekki towuklaryň ruhy we fiziki taýdan tut ýaly sagdyn bolmagyna güwä geçýär. Diýmek, adamyň iýmitem sagdyn bor, iýmiti sagdyn bolsa adamyň ruham sagdyn bor. Baýram Ataýewiç, öli jüýjeleri daşyny üýşürip, olara nota öwredip saz çaldyrýarmyş. Ejesi bolsa o jüýjeleri howalap otyrmyş. Iş işden geçmänkä sen-ä güýçli tebigiň urdy, menem molla bilen palçyk ugra çykaýyn. Wah, jan oglum, bu zatlardan özüň baş çykarýansyň-da. Eje jan, sen arkaýyn öýe git-de dynjyňy al, menem häzirjik barýan. Bor oglum, bor balam. Bolýa eje, bolýa. Ynha indi jüýjeleri diňledýän sazlaň bal derejesine gaty berk seretmeli. Meň diýjek bolýan zadym diňledýän sazyň sesiniň gatylygy, ýumşaklygy hakda. Sazy gaty açsaň jüýjeleň, gelejekki towuklaň häsiýetiniň we etiniň gatamagyna gaty güýçli täsiri bardyr. Ýumşak saz bolsa, häsiýetem, etem ýumşak bor. Bu zatlaň hemmesi Olaň etini iýen adamlara-da gönüden-göni geçýändir Baýram jan. Baýram jan, şu gulagyňdakyny bir aýyrsana. Hü? Eneje? Hawa. Şu bolup oturyşymyz bir hiliräg-ä bolýa, jan oglum. O nähili bir hili bolýa, eje jan? Sen düşünýäň ahyry. Gynansagam biz şu jüýjeleri emeli ýol bile köpeldýäs. Şeýdibem biz bu janawerleri ene mährinden mahrum edýäs. Has dogrusy, ene mähri siňdirilmedik jüýjeler şular. Onyň-a dogry. Dogry bolýan bolsa, bu zatlaň hasap-hesibi bolaýmaly. Meň diýjek bolýan zadym, ine, şulara Ýagny jüýjelere Arşy, Hudaýy, mukaddes sazlary diňledip, biz ana şol siňdirilmedik ene mähriniň saz bilen öwezini doljak bolýas. Wah, jan oglum, bize saz diňletmediň diýip, şu jüýjeler o dünýede men-ä seň ýüzüňe durar öýdemok. Onam diýme eje. Bu towuklary adamlar iýer ahyry. Onsoňam ine ýaňky sazlary şu towuklara diňletmesek, bularda agressiw duýgular dörär. Agressiw duýguly towuk etini iýen adamlara bolsa, hökman agressiw duýgular geçäýmeli, eje jan. Jan oglum. Aý bolýa-da, özüň gowy bilýänsiň. Eje jan, näme üçin soňky wagtlar çaga ýaly ýöne yzyma düşüp ýörsüň? Öýe gitdejik dynjyňy alaý. Men indi çaga däl-ä, şeýtseň gowy bor, eje. Iş şagazyň bile boluber. Aý, borly oglum, meňem bir alyp barýan işim ýok-la. Şu seň ýanyňda bolsam gowy bolaýjak ýaly bolup dur-da. Bor eje jan, onda senem şu enaýyja jüýjejikler bile saz diňle-de oturyber. Bor oglum. Baýram Ataýewiç, bizi milli telewideniýäniň Mülkdaryň mekdebi gepleşiginden. Ine, bize mälim bolşy ýaly, hiç zat ýok ýerden şol ýan tarp ýerden uly towuk hojalygyny döredipsiňiz. Şu barada tomaşaçylara birkaz aýdaýsaňyz. Aý, aýtsam dogrudanam şu zatlar tarp ýerden Bir köpük çykdaýjysyz boldy. Men okuwçylarym Gadam, Hezret Şirlaýyň kömegi bile bir çalamydar hereket edip duran inkubatorjygymyzy bir topar zyňylan köne-küşül zatlardan ýasadyk. Inkubatorjygymyzyň her bir bölegi başga bir sandan çykyp zyňylan zatlaň şaý-sepleri. Howwa, towuk ketek ýagdaýam edil şoň ýaly. Munam köne obamyzyň harabaçylygynyň bir burçunda telledik. Şu zatlaryň bolmagynda okuwçylarymyň daşyndan Obamyzyň iň bir sylanýan, iň bir hormatly ýaşulularynyň biri, kitaphana işgäri Perman agamyzyňam goşandy aýratyn ullakan. Men Perman agaň hemme zatdan başy çykaryp bilýän ýiti beýnisine haýrandyryn. Men tüýs ýürekden pursatdan peýdalanyp Perman agamyza minnetdarlygymy bildiresim gelýär. Goý oň ömri uzak bolsun. Baýram Ataýewiç ine şu biziň Mülkdaryň mekdebi gepleşigimize tomaşa edýän adamlara etjek Aý, arzuwlaryňyz. hemmelere yhlas erjellik arzuw edýän, yhlas erjellik hakdan bolsa alynmajak gala ýok. Onsoňam il günümiziň dilegi Hudaýa ýetsin. Telewizorda Baýram mugallym Baýram gowy görnerdi. Tüweleme Baýramjan Durnaly üçin nähili abraý getirdi. Dogry aýdýaň. Salam mugallym. Salam, salam hany geçiň hany. Ýör tizden tiz gidip Baýramjany ilden öňürti gutlaly. Dogry aýdýaň ýör tizräk gutlaly. Ýagşy Myradowiç, agşam mülkdaryň mekdebinde Baýram mugallymy görkezdiler. Gördüm, gördüm. Oň üçin mal köpeltmeli. Özüňiz üçin. Huzury bolsun, döwlet bolsun, nalok salamzat. Düýn telewizorda Baýram Aldan, Baýram Ataýew diýip biri gowy gürläp durdy. Towuklaryny ýetişdirişini gördüňizmi? Mülkdaryň mekdebinde. Waý, Baýram jan! Aý Täç! Nähili edip towuklary Baýram öldürýär, jan, nähili oglum! peýdalydygyny, Aý Täç! towuklardan eýýäm maşyn edinenini, ýol Baýram jan, edinenini gürrüňler beýik otyr. Türkmenbaşy sen hakda gürläp Inkubator duran ýok, ýaly-la. inkubator häzir How eje tapmaljak men ýaly. hakda. Birinji tabşyryk saňa men karz puluna kredit beriňde inkubator. Waý, gözüň Aý gulagyň Täç alanam seretsene! Perman aç telewizor. Beýik Biziň Baýram Türkmenbaşy janymyz Baýram hakynda jan hakda gürrüň gürläp berýär. dur. Görüp Telewizor. otyryn-a. Towukdan eýýäm bereket tapyp dur, towukdan. Eý, Hudaý Bärde jan, işläbilýänler bar. janyň bilen zähmet çekseň, Oň üçin beýik häzirki Türkmenbaşy edil towuklar ýokardaky ýaly hemme zady görüp ýeterlikdi. dur-da. Dogry aýdýaň eje. Beýik Türkmenbaşy aladasynyň çenden aşa köplügine garamazdan, şu zatlara wagt tapyşyny diýsene. Haýran Çörek galaýmaly. barada. Perman görýäňmi? Seretsene. Çörek biziň ýadymda çykmasyn. Üç-dört ýyl mundan öň Aşgabada gatnap, poýezd bilen çörek getirýändim. Görýä muny. Çörek özi eksin adamlar, bugdaý eksin. Baýramjan öýdemiň? Hä, Arçyn aga. Baýramjan gutlaýan, Güljan gutlaýan. Ýaňy häkimlikden jaň etdiler, ýörite baryp gutla diýdiler. Nähili uly şatlykly waka. Görensiňiz-ä telewizorda. Beýik Türkmenbaşy saňa ine meň diýýän, ýokdan bar edýän, giden ýerini getirýän, basan ýerini ot çykyp duran Altyn asyryň hakyky ogullary diýdi. Onsoňam o saňa näme diýdi diýsene. Goý ol Garaşsyz, baky Bitarap Watan üçin zähmet çeksin, işlesin, döretsin, gözlesin diýdi. Arçyn aga, eje jan. Bu beýik ynsan dünýede, adamzat taryhynda ilkinji sogaby mysal bolup ýetim-ýesire köşk berdi. Onsoň neneň sen bu beýik ynsana tagzym etmejek? Zenan diýen kän syrly, inçeden inçe, ajaýyp hem naçar jynsy bu beýik ynsan dünýäň beýik Beýik şahyrlaryndanam kän inçe duýup, ajaýyp naçara, beýik hormaty, beýik tagzymy adamzat taryhynda ilkinji bolup bu beýik ynsan etdi. Onsoň neneňsi bu beýik ynsany ýüzüňe sylmajak? Wah, o dagy näme? Öz käbe enesiniň ynamyndan gaçan ataýmaly jenaýatkäre bu beýik ynsan ynandy, azatlyk berdi. Şol beýik ynamam ýaňky jenaýatkäri päkledi, toba getirdi. Onsoň neneň beýik Türkmenbaşa bak tagzym etmejek? Eje jan, Arçyn aga, biz näme beýdişip durus-a? Arçyn aga, geçiň oturyň. Eje çaý-suwuny akar, menem ine häzirjek geldim. Seret Baýram janyň haky diýip. Perman aga Aýtäç gelneje Oho, Baýram jan gutlaýan. Abraý diňe siziň abraýyňyz Perman aga. Gürrüňler nämä gerekdi gelnejeň bilen seni gutlaýan. Dünýede siz ýaly ajaýyp adamlar ýokdur. Siziň gadryňyzy men bilýändirin. Size minnetdar. Gutlaýan. Meni bagyşlaň öýde myhmanym bar. Sizem myhmançylyga çagyrýan. Çaý nahara geliň. Hökman Bararys geliň. hökman bararys. Ýene bir Gelnejeň gezek bilen gutlaýan. bileje bararys. Aýtäç gelneje Arkaýyn bol Perman Baýram. Türkmen ilim agzybir, ýaşyl Tugum.